Soňky 3 ýylyň dowamynda Türkmenistanda 30-69 ýaş aralygyndaky adam ölümleriniň 50% ýürek damar kesellerinden uğralýar. Bu barada Türkmen Nokot News habar neşri Birleşen Milletler Guramasynyň ykdysady we sosial meseleler boýunça departamentine hödürlenen Türkmenistanyň meýletin milli synine salgylanyp habar berýär. Hasabaty görä Türkmenistanda ölümçüligiň iň ilkinji esasy sebäbi ýürek damar keselleri, ikinji iň esasy sebäbi onkologik keselleri bolup durýar. Maglumatda adam ölümleriniň 12%-ni emele getirýän onkologik keseller barada statistika sanlary getirilýär. Onu aýdylmagyna görä Türkmenistanda erkek adamlaryň ölümlerini getirýän keselleriň hataryny trakeýanyň we bronhlaryň rak keseli ýagny bokurdok duwuny, iňçe kesel aşgazynaky duwun hemde bagyrdaky duwun we öt haltanyň kanallarynaky duwun agdalýar. Maglumatda Türkmenistanda aýallarda duş gelýän esasy onkologik keseller boýunça süýt mäzlerinäki duwun hemde ýatgy boýunçygynaky duwun agdalýar. Goloýda Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gizlinlik şertlerine söhbetdeş bolan Aşgabatly lukmanlaryň ençemesi Türkmenistanyň arasynda ýürek damar we rak kesellerine köp duş gelýändigini tasdiklady. Ýöne bu barada anyk sanlaryň aýan edilmeýändigini bellediler. Aşgabatly habarçy 18-nji iýunda ýetiren maglumatyny bu barada habar beripdi. Aşgabatyň rak keselleri bejerýän hastahanasy näsagdan doly. Bu ýerde ölýän adamlar köp, statistika gizlenýär diýip habarçy Aşgabatly bir lukmanyň sözlerini getirdi. Türkmen Nokot News neşriniň ýazmagyna görä Türkmenistanyň meýletin milli synynda ýurdun saglyk we beýleki käbir pudoklaryny değişli statistika sanlary agdalýar. Ýöne belli ugurlary değişli görkezüjiler mälim edilmeýär. Regionlaryň birine kabarçymyz yerli lukmanlaryň geçen ýylyň dekabrynda 1997-nji ýylda dogran berdiň anyň bagyryndan dert tapanlyklaryny, ýöne bu keselini bejerjek bolup, etrap lukmanlarynyň onu has agyr ýagdaýa salanlyklaryny habar berýär. Azatlygyň redaksiýasynda wakanyň bolan ýeriniň anyk salgysy, näsagyň ady we familiýasy bar. Emma biz olary ejer çekeniň ýagdaýyny çyşyrymlaşdyrmalyk üçin aýtmazlyk kararyna geldik. Habarçymyzyň maglumatyna görä näsagyň bagyryndan gurçuk sowuljan tapylandan soň vilayet merkezinde hastahananyň lukmanlary gyssagly operasiýa geçirmegiň zerurdygyny aýdýarlar. Ýöne vilayet merkezinde geçiriljek operasiýanyň bahasy näsa we onuň maşgalasy üçin ören gymmat bolup çykýar. Olardan 4000 manat meçörüne tölemegi soraýarlar. Netijede bu teri işten tap bilmedik maşgala näsagyň bagyrynda operasiýany etrap hastahanasynda etdirmek kararyna gelýär. Sebäbi ol ýerde bu operasiýa üçin 1200 manat tölenmegini soraýarlar. Emma vilayet merkezinde edilmeli gymmat operasiýadan ardanrak düşen operasiýa näsa üçin has gymmat düşenemeýär. Operasiýadan soň gyýdymyň gyzgyny galyp başlady we hatda 40 gradusa çenli baryp ýetdi. Lukmanlar gyzgynyny peselçek bolup oňa kerdürlik gyzgyn peseldiýän dermanlar tanjym etdiler diýip näsagyň ejesi Azatlygyň habarçysyna görüň berdi. Ýönül gyýdyny edilen tanjym dermanlarynyň atlaryny bilmeýär. Edilen tanjymlardan soň gyýdym aýaklaryny duýman başlady we ýöremekden garly. Lukmanlar bu geçer diýdiler. Ol hastahana düşeginde yatan wagtynda hemişe hereketsiz boldy. Arkasynda uzak ýatmakdan deriniň ölen ýerleri peýda boldy diýip näsagyň ejesi görüň berdi. Şeýle-de eni gyýdy hastahanadan çykarylanyna onuň jogapkärçiligini hiç kimiň öýüne almanlygyny aýtdy. Azatlygyň yerli habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan saglyk işgäri beýle ýagdaýyň döremegine operasiýadan lukmanyň gödök ýalgyşynyň sebäp bolanyny öňe sürýär. Ol bu ýagdaýa düşen näsaga soňra hem bolmaly ýaly seredilmänligini, sebäbi türkmen lukmanlarynyň soňky döwürde köplenş näsagyň ýa onuň howsarlarynyň eline seredýänligini sözüne goşdy. Eger ol näsagyň maşgalasynyň puly bolan bolsady, onu aýratyn ýagdaýda seredilerdi diýip adynyň aýdylmalygyny soran saglyk işgäri aýtdy. Azatlygyň habarçysynyň anyklamagyna görä gurrun edilýän denan adam bilen aýrylyşan we ýekelikde bir çagasyny terbiýelýär. Ol bu wakadan soň dürli hastahanalarda bolýar, hatda Aşgabatda hem barlygdan geçýär. Emma oňa her baran ýerine başga diagnozlar goýýarlar. Näsagyň ejesi uğruna çykyp gyýdyna döwletden maddi kömek almagy başardy. Oňa birinji topar maýyplyk derejesini berdiler diýip habarçy ýazýar. Ýönüniň alýan kömegi ýeterlik däl. Mysal üçin diňe Geptaral dermanynyň özi dermanhanalarda 700 manatdan satylýar diýip Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan saglyk işgäri aýtdy. Aşgabatyň döwlet dukanlaryny ýumurtgany we şekeri nowata durmadan satyn almak mümkin. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertinde 24-nji iýunda habar berdi.
Onun aýlanyp gören döwleti değişli dukanlaryna ýumurtany we şekeri satyn almak üçin ozalkulary ýaly nowata garaşmak hökman näl. Ýatlasak bir hepde töwere mundan ozal 18-nji iýulna Azatlyk radiosynyň habarçylary paýtagtyň döwlet dukanlaryna azyk önümleriniň uly nowatlarynyň saklanýanlygyny habar beripdi. Aşgabatyň döwlet teýeçiligindäki iri dukanlaryna şeker günüzüň bar, ol her ele 1 kilogramdan satylýar. Beýleki kiçigirim döwlet dukanlaryna da öňküleri ýaly şeker diňe irden satylmaýar, ýa-da 20 minutyň içinde satylyp gutarmaýar. Ýumurtga köp ýerlerde erkin el ýeterli diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 24-nji iýulna habar berdi. Onuň sözlerine görä döwlet dukanlaryna erkin satylýan ýumurtga öňküsünden 5 teňe gymmatlap inni 50 teňeden satylýar. Türkmenistan soňky 2 ýyla gowrak wagtyň dowamyny döwleti değişli sowda nokatlaryna iýmit önümleriniň ýiti gyçylygyny wagtal başdan geçirip gelýär. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylarynyň sözlerine görä azyk önümleri hususy sowdada gymmat bahadan satylýar. Ýurtda şeker gyçylygynyň täze tolkuny maý aýyna geçip täzeden döräp başlapdy. Türkmenistanyň sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi ýurdun hususy we döwleti değişli sowda nokatlaryna käbir iýmit önümleriniň gyçylygy we gymmatçylygy barada resmi beýanat bilen çykyş etmeýär.